Magtymyl pragy. Mehrap haýsy bilmedim. Abdal maňa evet jamyn synaly. Meçhit haýsy, mehrap haýsy bilmedim. Ol gudalda jany merip yanaly. Awat haýsy, harap haýsy bilmedim. Bir täbeşe tab etmedim. Toz boldum, toprak boldum, ataş boldum, suud boldum. Daştanmışdım, işten köydüm, köz boldum. Kinar haýsy, kebap haýsy bilmedim. Güzer etdim bir mekansız mekana. Seyran ettim bir meydansız meydana. Hayran galdım bir jahansız jahana. Beyt haýsydyr, hem bab haýsy bilmedim. Nefse uydum, özüm bilmey, hırs boldum. Akly işin dogry sanynym, ters bildim. Her eşyadan yar sıpatyn ders aldım. Gurhan haýsy, kitap haýsy bilmedim. Magtymly ol mekana meksetti. Şeyhler turdy, yigitler de raks etdi. Her eşyadan yar cemali aksetti. Ap haýsydyr, şerap haýsy bilmedim. Bilşiňiz ýaly Magtymyl atamynyň Magtymyl pragynyň goşgularyna kän arapça, parsça ýa-da köne türkmençeden sözler bar. Şoň üçin käbir goşgularyny düşünmek kynrak bolýar. Biz şoň üçin bir goşgulykda hem şo taýdaky sözleri türkmençe ýa-da günümüzdäki türkmençede näme many gelýäni şoň mazmunyny bile düşünmäne çalışmakçy. İnşallah hemmäňize peýda bolar diýip umyt edýäs. Goşky mehrap haýsy bilmedim. Birinji tüpletimne Abdal maňa evet jamyn synaly. Meçhit haýsy, mehrap haýsy bilmedim. Ol gudazda jany merip yanaly. Awat haýsy, harap haýsy bilmedim. Birinji setini Abdal maňa evet jamyn synaly. Abdal derwiş galanlar diýmek. Yani maňa diýe ebedilik jam, ebedilik hemişelik jam sunal bereli diýe hödreden bäri. Derwişiň maňa ebedilik jamyn hödreden bäri. Meçhit haýsydyr, mehrap me amamyň durýan ýeridir bilmedim diýe. Ol gudazda, yani gudaz bolsa erginer edilen ýa-da altyner edilen ýer bolýar. Jany merip yanaly. Awat haýsy, harap ýa-da haraba haýsy bilmedim. Bu goşguda birazajyk iman deryasyna giren Magtymyl atamyň derwişler bilen belki de biziň düşünşimiz manysyna dälle birazajyk welilik mertebesine ýazylan goşga men diýe maňa diýär ýene bir gadak mazmunyny açjak bolsak derwişiň maňa ebedilik jamyny beren bäri meçhit haýsy, mehrap haýsy bilmedim. Ol eredilýän ýerde diýär janym erip yanany bäri diýär. Awat haýsy, haraba näme bilmedim diýär. Birinji kuplet şoň ýaly. Ikinji kupletimne bir täbeşi tab etmedim. Toz boldum, toprak boldum, ataş boldum, suud boldum. Daşdan biçdim, işten köydüm, köz boldum. Kinar haýsy, kebap haýsy bilmedim. Bu kuplette täsin zat Magtymyl pragy her setirine yangın otdan nemende yani hersine ütgöş sözler ulanıpdır ve hemmisine de şu ot sözünün nemende yani bir söz ulanıpdır. Tabeş diýmek yalkym ya da yağtılık diye tab etmedim, toz boldum. Yani gızgın yakıp barýan da diýmek bolýar. Bir yalkym yağtılykda yan neme etmedim, yannym diýär şo taýda. Diňe yalkym nemetlen. Toprak boldum, ataş boldum. Ataşa mot diýmek, suud bolmam, köýmek diýmek. Yeni yanmak, köýmek diýmek bolýar. Daşdan biçdim, işten köýdüm, köz boldum. O taýda da ýene ot demesi bar. Nar diýmek, naram ot bolýar. Kebabam şo otda bişen et bolýar. Yani bütün her setirine bu goşky, bu kuplediň her setirine otdan nemedipdir. Bir tabeşe tab etmedim. Toz boldum, yannym, yakyp pişirdi diye. Toprak boldum, ot boldum, köydüm diye ot boldum diye toprak bolup köydüm. Daşdan biçdim, işten köydüm, köz boldum.
ki ot haýsy, ot döwşen et haýsy bilmedim. Inni küpletini güder etdim bir mekansız mekana, seyran ettim bir meydansız meydana, hayran galym bir jahansız jahana, beyt haýsydyr hem bab haýsy bilmedim. Güder etmek gedelenç etmek demek. Ola mannakän düşünüpsiz söz yok. Güder etdim, gedelenç ettim bir mekansız meydana, seyran ettim, serettim yani. Bir meydansız meydana, hayran galym bir jahansız jahana, beyt haýsy, beyt demek öý, babam gapy bolýar. Gapy nämedir, öý nämedir, gapy nämedir bilmedim diye. Inni küpledinle nefse uydum, özüm bilmey, hırs boldum. Nefsime uydum, özüm bilmänliğe açgözlük ettim diye hırs boldum. Akıl işin doğru sandım, ters bildim. Akılımdan geçen zatlar doğrudur öydük diye ters bildim. Yanlış bilipdir diye. Her aşağıdan yar sıfatın ders aldım. Eşya hemme zade seredem dedi. Yar bu yerde Allah Teala'nı nemedipdir. Hemme zade seredem dedi. Allah Teala sıfatlarını sapagalım diye. Ders almak sapagalmak. Hemme zade seredem de şu zatlara seredip Allah Teala'nı sıfatlarını öğrendim. Şolary sapagalım diye. Kur'an haýsy, kitap haýsy bilmedim. Bu yerde bizim men düşünüşümçe yani ya doğru yani Kur'an haýsy, kitap haýsy bilmedim. Yani doğru manysy bilen yani Kur'an'a geçen bütün nemeleri bilen doğru mazmunu bilen bilmedim manysynda da ulanan oluplar ya da kiçiğinlik edip özüni kiçik görkezmek üçin şo manyda da yani ulanan oluplar täm başyna bu küpletin başyna özüni nefsini nemedip yanlış işler eden aýdya ýöne şo nefsiniň üstü bilenem bütün mesele edip Allah Teala'ny öğrenenni şoň üçin doğru bilmediğini aýdya. Yani küplet täden okajak bolsak nefse uydum, özüm bilmey, hırs boldum, akly işin doğru sandım, ters bildim. Her eşyadan yar sıfatın ders aldım. Kur'an haýsy, kitap haýsy bilmedim. İnsan küpletine mağtımuli ol mekana meksetti. Şeyhler turdi, yigitleydi raks etti. Her eşyadan yar cemal eksetti. Ap haýsydyr, şerap haýsy bilmedim. Bu yerde her siterde meksetti de birinci siterde meksetti diýense meksetmek, säginmek, durmak. Ol mekana durdu diye, säginni diye. Men birinci siterdäki goşkyň başyna näme diýipdi? Derwiş men evet jamyn sunnu diýipdi. Diýmem men diýen ýer men şo mekana bir sägini barlym diýen manyda düşündüm men. Şo taýda bir sägini barly diýen magtymly. Şeyhler ýalap turup, ýigitler ýalap derwiş. Şeyh bolsa yani derwişler topornyň başy yani şeyh ýa-da pir diýip bolýar. Raks etmegem şu derwişleňe diýen tansy. Magtymly Prawy Mevlana şu döwürde ýaşan Mevlana hazretleri bilen bir döwürde ýaşan şoňam döwründe şu turup Allah aşky bilen, Allah sevgisi bilen turup şolar ýaly derwişler töwrüne nemedi toğulan tans edýärler. Belki de şoňa meň dedipdir da şeyhler turdy, ýigitler de raks etdi, tans etdiler diye. Her eşyadan yar cemal eksetti. Eşya yine zatlar diye, hemme zatta diye Allah Teala diye cemali aksetni. Türkçe'de aksetmek sözü var. Şöklüsü, yalkımı, şoğlusu, şoň kölügüsü, şol görünni diyen nimete ulanıptır. Hemme zada seredenni diye Allah Teala cemali görünni deyip ulanıptır. İnsan kısmına da ap haýsydyr yani su haýsydyr, şerap haýsy bilmedim. Yani o özünden geçme yani aşk sevdası bilen Allah aşkı bilen özünden geçip yani göya şerap içen ýaly özünden içme manisyny ulanan ýaly gelýär bu küplette yani şu küple doğal alsak magtymly ol mekana meksetti durdu sen şeyhler turdy
Yigitler raks etdi. Tant etdiler, her eşşadan yar cemal aks etdi. Ap gaýsydyr, şerap gaýsy, bilmedim. Şular ýaly gysgaça mazmunyny okap geçdik. İnşallah peýda bolar diýip umyt edýäs. Maslahatyňyz bolsa, başgaça nähili edip bilersiňiz, maslahatlaryňyza garaşas. Sag bolun.